salam mehriban eylesler. Tagamanat turanmysyňyz? Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, gahryman arka damydyň taýatyna, her biriňiziň maşgala ojaqlaryňyzda agdy birlik, bagtýarlyk, bereketli saçaklanyňyň bereketden bol bolmagyny, röwşen geljegimde tarap ede wadynyň asyp barýan, gahryman arka damydyň janynyň sag ömrüniň uzak, iýlik bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň rawaçlygy etlenmegini tüýsürüňden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzulary her biriňizi arzulap, aýla şunyň owadatly gepleşmede başlaýar. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, gahryman arka damydyň tagallap bilen her bir günümizde toýlara, bayramlara etlenýär. Bizim toy bayramlarymyzda bolsa, bizim ustad halifalarymyzyň, halk bagşylarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterne dören aýdymlary, bizim ýaşlarymyzyň, ustad halifalarymyzyň ýerine ýetirmegine tileşdirýär. Edide onlar gahryman arka damydyň tagallap bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, däp desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň iňçe sırlaryny geljeki ýaşlarymyz öwrenmek üçin gahryman arka damydyň halifa şart ýolyny açyp berdi. Edide onlar şuň kun bilen gepleşmede bolsa, ýurdumyzyň dürli pujaklaryna zähmet çekýän ustad halifalarymyzy, aýdymçylarymyzy gepleşmede çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemmäçilikde tanış bolalım. Türkmenistanyň halk artisti, şeýle-de Türkmenistanyň il ýaşulsy, KKL çaryhym bilen gepleşmede, ene KKL agada bilen ustad halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp hatan bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda KKL çaryhy garşylaýar. Aşık icemimler gönlümün gıyla, aşık min dimeğe dilim barmadı. Mehran watandaşlar, şeýle-de şuň kun bilen gepleşmede Tapar Murat Babaýewiň şägirdi. Her bir toy bayramlarymyzda ýygy derli, şol halifanyň aýdymlaryny halk köpçüne ýetirýän, şeýle-de ýaş nesillerimize ilm bilim terbiýe berip, sungatymyzyň inçe sırlaryny ýaşlarymyza ýetirýän ustad mugallimimiz Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna ýerleşýän çağalar wagynyň aýdymta mugallimi Bayram Gurban bilen gepleşmede. Ene bayram agada bilen ustad halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp, hatan bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda garşylalyň Bayram Gurbanowy. Bire ötüp kulunla yattan çıkmak böyle bakan gözlerim Kulunun son söyüştük bir dildar bulup yattan çıkmak söyüp bakan gözlerim Yürekte aşk oduna yakan gözlerim Mehran watandaşlar, şeýle-de şuň kun bilen gepleşmede Daşowuz welaýatynyň Göregli etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Nurnepet Hydyrow bilen gepleşmede, ene Nurnepet hem ustad halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp, hatan bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Onuň hem mehran watandaşlar, sahnamyzda Nurnepet Hydyrow garşylaýar. Edide onlar şuňam bilen gepleşmede Mar welaýatynyň
Qaragum etrafynyň medeniyet merkeziniň aýdymçysy Döwlet Mämmedov bilen gepleşmedi. Ine döwleten bilen ustad halipalarymyň aýdymyny aýdyp hatam bilen gepleşiklemedi. Şogly etmene öz goşandyny goşar. Tahnamyzda Döwlet Mämmedov garşylaýar. Edi doganlar ine şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen aýdymçylarmy bilen tanışyp bolduk. Şugun kun bilen aýdymçylarmy bir tadanlarlyk edýän Türkmenistanyň inженер техника we ulo kommunikasiýa institutynyň aýdymça topar şeýle talipleri bize mehmançylykda şugun kun bilen gepleşiklermede gatnaşmana gelen aýdymçylarmy da sorag jogap alşarlar şeýle bilen gepleşiklermeden şogly etmeni öz goşantyklaryny goşar. Edi doganlar şugun kun bilen gepleşmede ýazmaga ýardam berýän. Odan sahnalar bilen bedäp berýän Akburt Futuwdy Kärhanaty. Edi doganlar şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini jede näçinji ýylla Haýty Halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz Akburt Futuwdy Kärhanatynyň taýýarlan sowadan size garaşýar. Mediýa sunuwdy saatlar ýerine geçip turýar. Mehman watandaşlar ine hemmämiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyň tagallap bilen biziň her bir günimiz toýlara bayramlara beklenýär. Elbetde toýlarymyzyň toýulaşýan günlerine de biziň medeniýet ustadlarymyz, biziň halipalarymyzdan gelýän, halk bagçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny şeýle-de biziň kompozitorlarymyzyň eserini dören aýdymlary täze rewişde işläp halk köpçüne ýetirýärler. Edi doganlar şuň kunun gahrman arka dagymyň şafer paýyna münasip bolan ine Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Kakıgely Çarifem bize mehmançylykda. Biz ata-babalarymyzyň pähminen uralyp uly başlar kiçişler, mehman ataňdan uly diýişler ýaly biz sözümizden başyny Kakıgely bilen başlamakçy. Kakıgelyga gepleşmede hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne size-de gahrman arka dagymyz Türkmenistanyň il ýaşulsy bir hormatly ady takdy. Elbetde o bolsa bizi hatam gowandyrdy, buýsandyrdy. Bu bolsa biziň taryhymyzda şu medeniýet sunuwdy ustadlarymyzyň içinde ilkinji gedek biziň halipalarymyzda şolar ýaly Türkmenistanyň il ýaşulsy bilen hormatly adyň dakylmagy bugünkü gün sen bir tungat ýüregiňi hatam joşdurýar, täze eserleri döretmäge itergi berýär. Şu sözümiziň başyny gahrman arka dagymyzyň ýurdumyzda medeniýet sunuwdy ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de halipa şartky ýol dogrusyna söhbetleşmemiz bilen dowam etsek sizden. Hormatly arkadaşım, bana da öz şafer paýyny yapdy. Bu bir gaty depemizi göwe geçirdi. Hormatly arkadaşymyň bir şafer paýy men üçin näde bütün medeniýet sunut işgärlerini kirip düşünýän hormatly arkadaşymy köp tagwardynlar aýdýar. Hormatly arkadaşymyň bize öz mektep bolupdyr. Biz üçin hormatly arkadaşymyň halipa şähertlik ýoluny döredip bermek hatam buýsunlar. Näme üçin biz özümüz bir topar şähertlerimiz var. Şolar bilen özümüz täze aýdymlar taýlar işläp bilýär. Şoňa mümkinçilikler döretdi. Hormatly arkadaşymyz bize binalar, ýazgy edilýän studiýalary alyp berip bize özümüze şeýle bir peşkeş berip biz buýsanlar gowandyrýar. Biz näme galyberse bundan beýlegem hormatly arkadaşymyň şu watanymyz üçin, halkymyz üçin
özümizden kişi yaşlara halife şagirdlik yolunu öğretmek için bize ululu mümkünçülükler öğretti. Biz bundan beylem öz gücümüzü gaygırman, hormatlı arkadaşımızı vasf edip, halkımızı vasf edip, vatanımızı vasf edip, teyade aybının üstüne işleyecekliğimize inandırasım geliyor. Hormatlı arkadaşımızın can tav olsun, tutcan tutumlu işleri revaç alsın. Sağ olun kakılağı elbette çekten rahmet yagar rehmet diye kahraman arkadaşımız bizim medeni sanat ustalarımız şeyle bir ulu hormat koyar. Tedavi işleme üçin, yaşamak üçün, tedavi eserlerde öğretmek üçün kahraman arkadaşımız ähli şertlerde öğretip berdi. Elbette biz bahtiyar da manamızdan bahtiyar sanat ustalar diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Ine kakılağı sedemnäme ýerde urlardan märi şu ustad halipalarymyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny tedavi röwüşde işläp bir halk köpçüğüne ýetirýäňi, toý bayramlarynda çykyş edýäňi Jede bir näçe özüňiziň şagirdligiňiz bar. O şagirdligiňizde näme siziň ýoluňyzy dowam etdirýärler. Jede Türkmenistan halk artisti Öwdügil Tekäýewiň ýollaryny dowam etdirip bugunky biziň toý bayramlarymyzdan hasam bir şowkuny artdyrýarlar-da. Şagird olmasa halife olmaz diýil şeýle biz näme özümizden uly halifalary kän dinledik. Bize olar mektep bolup ine biziň halifamyz Türkmenistan halk artisti Öwdügil Tekäýew bar. Türkmenistan halk artisti Anyr Attanov bar. Türkmenistan'ın atlarının artisti Gurvan Manf var. Yürüsün yarım anamın Dirbi kamut oylarama Güldül pişiş yari yaraşıttır Azap rahat oylarıma Güldül pişiş yari yaraşıttır Azap rahat oylarıma Görsüm rayım yoğarmaniyim Sensin kadın yari Ursun canım Biz şuları kän dinläp, utarçy bagşlanmadan dinläp, şolardan biz bir näçe hatlar öwrendik. Bir de şolardan geçen aydymlanmady sağlamady bizim özümizden kişilere täze şo öwüşün edip bir halkymyza ýetirip şähertlerimizi öwredip ber. Şolar ýa mümkinçilikler öwredip berişin hormatly arkadaşymyza köp tawartyn baýdýar. Sağ olun. Ine kakılağı nämetedem ýaşlykdan aýdym sasyňyna başlanýan şu ýaşlykda şu aýdym sasyňyna başlanýanda siziň bir ilkinji halipaňyz bardyr. Halipaňyzdan bir ýatlak geçdiňiz. Men şagirlikden bana şu aýdym sazy tälim beren öz kakam Bagşy Kerim Şarif diýerler. Men şu kakamdan öwrenip köp zady galyberse kakamyň ýanyna bir näçe dostları, bağışları gelýärdi. Türkmenistan halk bağışçı Han Akyýew var. Türkmenistan atlarını artisti Ýadygerli Kuwadow. Türkmenistan atlarını bağışçı Amannalar Ataýew var. Şular gelip kakam da bilen kän oturup aýdym saz edýärler. Menem şolaryň arasynda şagirlikden şolaryň çaýyny suwuna serip gapdallaryny aýyrman şu taýyr şolaryň aýdym sazyna maýyl bolup kän hyzmatlaryny etdirdim. Onda maňa da näme şolaryň täsiri ýetendir-de. Menem şu şagirlikden şeýle şu aýdym sazy höwesim bolup şondan bärim şu aýdym sazyň içinde ýaşap ýörün. Menem de şu sizin gepleşiňizde bir näçe halipalardan galan aýdymlar işläp, sizin gepleşiňizde getirdim. Häzir mümkin bolsa şol bir näçesini aýdyp bereýin. Sağ olun. Elbette şugun kahraman arkadaşymyzyň bizim medeni sanat ustalarymyz şular ýaly ne derejede ýokary hormat goýup ýokary baha berip durka elbette watanymyzy arkadaşymyzy wasp etmän geçmedlik asla mümkin el. Onu näme ödüňizde betlek gelen watanymyzy arkadaşymyzy wasp etýän aýdymlaryňyň biri bilen başlasaňyz hatam gepleşimiziň şowkuny artardy. Bizim öz şu hormatly arkadaşymyzy watanymyzy wasp edýän aýdymlaryň birini aýdyp bereýin. Onu näme siziň aýdym aýtmaňyzda bir gepleşimiz dowam edýär. Başlasın.
Başıtırlacı gölü, nur vırtın beri gel, körürdük kuli, değil vırtın beri gel, değil vırtın beri gel. Şöller akçirinli, bayırları filinli, hadır girin önümlü, il vırtın beri gel, il vırtın beri gel. Ay, ne konuşan illidir, yaylaları güllüdür, bağları bilbillidir, çağırtın beri gel, çağırtın beri gel, çağırtın beri gel, il vırtın beri gel, çağırtın beri gel. Yiğidi çıkar aklına, yaş gelini şartlana, bankşin tezi batlana, toyu vırtın beri gel, toyu vırtın gel. Dumanlıdır dağları, ülkebilli bağları, girdi azap çağları, yurdu vırtın beri gel, yurdu vırtın beri gel. Baktım tapan bünyadlı, elim yetim şükratlı, arkadağlı muradlı, dövür vırtın beri gel, dövür vırtın beri gel, dövür vırtın beri gel, yurdu vırtın beri gel, toyu vırtın beri gel, arkadan imranlı, dövür vırtın beri gel, arkadan imranlı, dövür vırtın beri gel, dövür vırtın beri gel, yurdu vırtın beri gel. Sahynyň owazy eleme ýaýrar. Nädli gelin mäneň diline saýrar. Orad gelin mukamy köňülle gaýnar. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Elbetde bu ýanglanýan aýdymlary dinläninde özüňem hiňleneniňi duýman galýan. Sebäbiň Ustad Halipalamyz biziň öňümizde görelli mekde bolup dur. Edi daganda şu gününe biziň gepleşigimizde Kakıgelli Çarip şeýle bir ajaýyp watanmyzy wasp etýän aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Kakıgellaga elbetde bu günü ýerine ýetirilen aýdymlary dinläňde hatamyr göwnüň joşýar. Sebäbi gahrman arkadamyz biziň Medinetimiz ustatlarymyza şeýle uly hormat goýup durka elbetde watanmyzy arkadamyz wasp etmelik atlar mümkünler. Ine diýäňi watanmyzy gahrman arkadamyzy wasp edýän bäri gelýän aýdym ýerine ýetirdiňiz. Indi bärde watandaşlarymyza mehmannamyza näme turu başdan tedbir Ustad Halipalamyzyň aýdymyny aýdyp gelýäňiz, ödürden aýdymlaryňyzy aýdýaňyz. Bärde watandaşlarymyza meni mehmannamyza ýene de bir aýdym aýtmagyna garaşýanlar. Belki gepleşim biziň şu ýerine Ustad Halipalamyzy ýatlap bir Halipalamyzyň ýene aýdymlaryň birini bir aýdyp berseňiz. Başysyny. Men häzir bolsa halipalardan galan Türkmen halk aýdymlarynyň birini aýdyp bereýin. Oradym diýen Türkmen halk aýdymy. Başysyny. Ýöne
Halipa şu yerde atet şol aydymı ýerine ýetirmegden öňürtü berde bir näçe mihmanlarymyz, ýaşlarymyz, taliplerimiz bizde mihmançylykda belki gepleşmeden şu ýörüne atede berjek soralar bardyr. Häzir şu ýaşlarymyň atede berjek soragyn dinläliň, soň gepleşmede dowam edäýelim. Mehriban ýaşlar, iri mihmanlar şu gün bilen gepleşmede gatnaşmany gelen Türkmenistanyň il ýaşulsy Kakıgely Çarifa berjek soraglaryňy barada berip bilersiňiz. Men Türkmenistanyň Inžener Teknik we Uly Kommunikasiýa Institutynyň talibi Arslan Meredow. Meniň Halipa berjek soragym Halipasy aýdymsaz älemle ilkinji ädimizde ilkinji ýerine ýetiren aýdymyz barada gurrun göräýsiňiz. Ona ýaşlyk döwründe bolýardy Halipa. O şeyde öyle. Ay bundan 60 yılda öň bolýardy. Men ilkinji ýerine ýetiren aýdym Türkmen halk aýdymy Ajemal. Ben şonu aýdypdym. Näçinji ýyllarda? Şu 60-njy ýyllarda, 62-nji ýyllarda şo. Ata onun jigimside beren soralaryňda dogry jogap beremezse biz gepleşmede Türkmenistanyň il ýaşulsy Kakıgely Çarifiň ýerine ýetirmeni aýdym bilen dowam edýär. Ebi watandaşlar şu gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Kakıgely Çarifiň ýerine ýetirjek aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini şeýle näçinji ýyla Hayt Halipa ilkinji ýyla ýaýylma hödürledi. Bilseňiz 0585 ismi soratyp bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berende Akıl Tutudy kärhanasynyň taýýarlan togudym tide garaşýar. Ona mehran watandaşlar soramda dogry jogap berip Akıl Tutudy kärhanasynyň taýýarlan önümini almana çalşarýar. Ona näme mehran watandaşlar edi mehmanlar bir gepleşmede Kakıgely Çarifiň ýerine ýetirmeni aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, denjalyň. Payından da doğ her tevüşte cendeye batil muradım ey Önkü batırların ey keskin yürüdün Önkü batırların o keskin yürüdün Alırlığım ziyado yerir bördün Ey pilden kergedemden dövden perden dado Taypar çekip yan bir mirtin muradım ey Çaparmanlan başı vurar yağdıfın Ey çaparmanlan başı vurar yağdıfın Ulut ağrı yüzün bile bağlıfın Ha gelen yolu batan yaşım tuğludun Durşun bilen namit ey aten oraydın Keminedir adam o zaten yüz vermen Keminedir adam o zaten yüz vermen
görmen Yağsa yağşı dirmen ey yaman yaman Ey mert bilen namardı görsem tanırmen da doğ Yen bir yalını doğun erken oradım ey Ha ha ho ho Ey mert bilen namardı görsem tanırmen da doğ Yen bir yalını doğun ey erken muradım ey Mehran vatandaşlar aýlaşymy wadatly gepleşmede dowam edýär. Biziň gepleşmede ýygy derli tomaşa edýän mortaňyzy görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň durup doklana rahmet çeken bir näçe medeni hizmet ustadlarymyzdan gatnaşmagyny, halipalarymyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Elbetde şol aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryň sadagyň sözüniň kiminkidigini, jeda näçinji ýyla haýat halipanyň ýerine ýetirenini sorag berýär. Biziň beren soraglarymyza bolsa ýurdumyzyň durup doklana rahmet çeken ýerleşmeden semesler gowuşdy. Eri doganlar gelin hada şu ýerleşmeden gelen SMS'i şu ýerde gitgaça tanıştyryp geçeýin. Bu SMS'i Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Guwanç Akif berýär. Ine Guwançam biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Bu SMS'i Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Maral Hydyrowa bilen biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Bu SMS'i bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorjy owasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa berýär. Edi doganlar ene Maral Ataýewa da biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýygy derli, biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Bu SMS'i Daşowut welaýatynyň Goýrogly etrawynyň ýaşaýjysy Sahy Meredow ugradiýa, biz Sahan biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Edi doganlar biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden gelen SMS'leri şu ýerde gitgaça tanıştyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Hydyr Durduýew ugradiýar, bilen biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden beri. Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň ýaşaýjysy Aýşat Permanowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Ajap Meredowa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Akjy Täşliwa, Ahal welaýatynyň Saragys etrawynyň ýaşaýjysy Durdumurat Kerwenow, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Durna Aşyrowa, Lewap welaýatynyň Halyç etrawynyň ýaşaýjysy Rozbay Roziýew, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Rozbay Haji Meredow, Ahal welaýatynyň Kak etrawynyň ýaşaýjysy Begenç Nuriýew, Ahal welaýatynyň Kak etrawynyň ýaşaýjysy Maysa Meredowa, Mar welaýatynyň Taxtabazar etrawynyň ýaşaýjysy Bagtyar Roziýew, Lewap welaýatynyň Sayat etrawynyň ýaşaýjysy Durna Akliwa. Şeýlede Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Meret Hydyrow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Meňli Aşyrowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Meretgelli Durduýew, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Durdumurat Meňliýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Bedirgen Berdiýew. Edi doganlar şuň kun biziň gepleşigimizde gelýän SMS'leri bir gepleşiň dowamyna okak guturar ýalagan şoň üçin şuň kun biziň gepleşiklerimizde biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden gelen SMS'leri jogap edip gepleşigimizden arasyna da şu dogranyň günleri gawat gelen ýerleşmeden gelen SMS'lerim ýygy derli size ýetirer. Ona mehran watandaşlar edi mehmanlar gelin adar gepleşigimizden şu ýerine mirasymyzyň hazynatynyň bir aýdym size eşitdirýär, dinleň, dinjalaň.
ine edi doganar şuun kun bilen gepleşigimde yurdumyzyň durly putoklarına dähmet çeken bir näçe illeşmek mihmançylykdy. Biräder söhbetdeşligimde şu ýerdöwürlerde Göktepe Mukam Aydymsa toporuna dähmet çeken Ustad Halipamyz Türkmenistanyň Asungatda atqylany işgäri Tapar Murat Babaýewiň ine öz şägirtleri, şeýle-de öz owadaşlary şuun kun bizde mihmançylykdy. Biräder söhbetdeşigimde Bayram Gurbanow bilen dowam edýär. Bayram ağa gepleşigimde hoş gördük. Sağ olun. Ine tidem şu berkarar döwrüň bagtýarlyk döwrüne ýaş nesillerimize ilim bilim terbiýe bermek bilen çäklenmän eýtemde biziň sungatymyzyň iňçe sırlaryny körpe balalarymyzdan başlap şu uly ýaşly yetkinjek ýaşlarymyzda çeni şol halipalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryň bir iňçe sırlaryny şolary öwredip halipa şartlaryny dowam etdirýäňiz. Sözümizin başyny gahrman arkadağımyzyň ýurdumyzda ýaş nesillerimiz üçin, şeýle-de ähli halkymyz üçin döretýän mümkinçilikler dogrusyna, şeýle-de medeni sunat ustaatlarymyza goýulan hormat dogrusyna başlasak söz sizden. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly arkadaşymyz Aydym hada giň mümkinçilikleri açyp ine halipa şägirtlik ýoluny açyp berdi. Şu halipa bilen duşmagyň näşe teleýaýlymda ine giň mümkinçilikleri döredip berdi. Hormatly prezidentimiz gahrman arkadaşymyna ýaňy ýakynlyna Ustad halipa wagşylarymyza hormatly ady dakdyna olardan Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyýadyw şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Kakagerli Çaryýew, şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Kakadurdy Täjimew, Türkmenistanyň İlyas bilen hormatly ady dakdyda. Atlar bilen bulan ählisini gutlaýan üçin ýörekden. Elbetde bulan ählisini biziň medeni sunat ustaatlarymyzyň içinde bir taryhy waka bolup geçdi-de. Tebäbi öňmer ahlakly ýaşlarymyza hormatly prezidentimiz, şolar ýaly hormatly Türkmenistanyň İlyas diýip hormatly at dakkan bolsa, bugun biziň medeni sunat ustaatlarymyza ilkinji gedek biziň taryhymyzda sunat ustaatlarymyza şolar ýaly uly hormatly at dakkanna elbetde biziň medeni sunat ustaatlarymyzyň ählisi diýsen gowany tebäbi biziň ähli toylarymyzyň ýaraşygy, biziň toylarymyzyň bedegi biziň medeni sunat ustaatlarymyz diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Elbetde toy bayramlarymyzda da biziň ustad halipalarymyzyň bir aýdymlaryny geljek ýaşlarymyza halkymyza ýetirýärem. Biziň medeni sunat ustaatlarymyz da. Hakyky dogry aýdýaňyz. Halipa şägirtlik ýolu barada bir gysajyk aýdyp geçdim. Näme şu wagt bir halipalar bir saat ýa aýdym aýdanlaryny şu aýdymyň saatdyň bir iňçe tilsimlerini ustaatlyk bilen bir ýerine ýetirýärler we bir oturan ýerinden be ay halipa görünne diýse. Türkmen diline gören bir halipa görünip bir çuň manyly aýdylan söz bar. Halipa görünip çuň manyly aýdylan söz barada bir oturup oýlanýan baryn hemme taraplaryň ukyply, edepli, terbiýeli öz işine ustad, belli bir hünäri kämil derejede öwrenip, özüm kämil derejedäki eserleri döredip bilýän ustad bir insan gözüňde janlanýar. Halipa görmek diýmek näme? Bir halipaň edep terbiýesini almak, oň hünärini öwrenmek, ustad bolup ýetişmek, durmuşda bolsa öz ýoluny tapmak aňlady. Bir türkmenliň arsyny gadym döwürlerden bäri halipa şägirtlik ýoly üstürlüp, kämilleşdirilip, biziň şuun kunlarymyza çenlem gelip ýetipdir. Bu ýol biziň ýaş neslimizi terbiýelemekde de ähmiýeti ören bolýar. Beýik söz ustady türkmeniň buýsanjyny öwrülen beýik magtymly atamyz hem halipa şägirtlik ýoluny çäksiz hormat goýupdyr. Ol öz atasyny, oňa ilim terbiýe beren ägirt pirlerim öz halipalary hasap edipdir. Magtymly atamyz halipa şägirtlik ýoluny aýratyn ünsüripdir. Oň şu goşgularyny okaýan bolan käýarym şeýlerek bir setirlere duş gelýärde. Ihlas bilen bir kämilik bol beren ýeter bir menzile ýetmeýän almaz diýen setirlerini özüm muňa şaýatlyk edipdir. Maňa da şu halipalym Tapar Murat Babaýew, Murat Durdy Saparow, Amanurdy Meýdanow ýaly ustad halipalardan tälim alyp şu sunat ýoluna geldik. Şolar şu not ýazylysyny, notaň çalynysyny bize şu ýaşlykdan bize şolar ihlas edip öwretdiler da. Bir belecik bolady geldi ýamaga, ýarym neniň çykar boyun tagmaga. Gözüm düştü göğsün däkdümäge, ýağma bolot nädi
yarın üstüne yağma üstüne. Eline verin yar güllü kaseti, başına bağlayın yar ipek tasası. Oynuyor yardan alsam kosasin, valla bolsan damla yarın üstüne yağma üstüne. Şimdi bizim näme şu gelecekde şu wagt bizim yaşlara aydın orundan bilim terbiye berip gelýär. Yaşlara özümizde bar bolan ihlasymyzy siňdirer, şägirtlerimize öwredir, öz bilýän zatlarymyzy geçirer şolar. Bir de şeýle şertleri döredip beren sunwatyň hak gowannary, gahrman arkadagymyzyň jany sag başydyk, ýyl ýurt bahwidi alyp barýan işlerim rowaj alsyn. Sağ olun. Ine bayram ağa şu ýerde siz Üstad halipalarymyzy ýatlap geçdiňizde elbetde ol halipalary ýatlap durkan, elbetde olaň bir ýerine ýetiren aýdymlardan gödüňde janan ýa. Gidin gepleşmede şu Üstad halipalarymyzyň bir aýdymlaryny aýdyp berseňiz hatam bediň bir gepleşmeden şowkuny artardy. Başysyny.
göz başyna alyp babagamlardan sen meýik gudratsyň ajap owadım. Seniň manyň çoňdur duýupsuz ummandan sen beýik gudratsyň ajap owadım. Edide onlar näşe kun biziň gepleşmede Bayram Gurbanow ustad halipamyz Tapar Murat Babaýewiň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp berdi. Elbetde ol aýdymy aýdana biziň ustad halipamyz gözüňizde gelýär. Sebäbi ustad halipamyzyň bir ýerine ýetiren aýdymy bugünkü gün biziň her birimiziň köňlümizde ýaşaýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Edide onlar gelin häzir ýene de bize Bayram ağa nähil aýdym aýdyp bererkä. Gelin gözünden sorak görelim. Bayram ağa, näşe ýerde şeýle bir ajaýyp bir halipamyzyň aýdymyny bir aýtdyňyz bolan özümizde biňlenenimiz duýman galyk sebäbi ol halipanyň ýerine ýetiren aýdymy bugünkü her ýerimizden gursagymyzda ýaşaýar. Indi berde watandaşlarymyza, mehmanlarymyza bir bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene de bir ustadlarymyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz. Men häzir şu halipam Tapar Murat Babaýew şu Olbeg diýen türkmen halk aýdymyny aýtdy Mehmet Ölkemiň sözlerini. Häzir şol aýdymyny näme halipam aýtýar aýdyp bolmaz, ýöne başardygymça öz sözüme laýyk ýagdaýda şeýle ýerine ýetirip berin mümkin bolsa. Başdyny. Ýöne Bayram ağa siz şol aýdymy ýerine ýetirmeden öňürti berden bir näçe bilen ýaşlarymyz, taliplerimiz bar. Belki de berjek soralar bardyr. Orşol sowallaryny dinläýin, soň gepleşmege dowam edäýelim. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar, Bayram Gurbanowa berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Men Türkmenistanyň Injiner Teknik we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň 4-nji ýyl talyby Ihlas Gelmuradow. Halipa eger mümkin bolsa, size saz çalmakda, aýdym aýtmakda ilkinji halipalaryňyz dogrusynda şeýle-de häzirki şagirdleriňiz barada aýdyp berýäňiz. Men şu ilkinji 4-nji synpda okuýarkam şu aýdym hada bir höwüsüm boldy ýöne. Nira baryp, nähili kime baryp tutma, nähili öwrenmeliligini bilmän otyrkam şu ýanky kompozitorymyz bar Murat Durda Saparow. Şol şu mekteplere aýlanyp şuňa sunup mektebiň açanlygyny aýtdy. Men hem şeýdip şol mektebe bardym. Şu mektepde de bilim aldım da şolardy. Men häzir bir şagirdleriň biri bar. Şonu ýatlap geçdim. Ol Türkmenistanyň atbadan artisti Sapar Durda Muhammadow, olam akordeonny aýdym aýdýar. Şu aýlagymda diň bir näçe çykyş edenler. Indi şu atçy ýanky aýdan aýdymym. Şu Sapar Muhammadow bilen bile gidýärkam. Şol aýdym toýlarda, bir toy bayramlarda kän aýdardy. Onu şol aýdymy menem bir synan göreýin diýip şol aýdym alyp geldim. Şuat ýanky getiren we şagirdimin aýdan aýdym şol. Şonu ýerine ýetirip bermezsizler. Şol aýdym ýerine ýetirdim. Daşgaly diýär. Daşgaly diýen aýdym şoň ýerine ýetiren aýdymy. Dogry. Onda näme? İlkinji ýerine ýetiren aýdymy her bir insanyň bir gursagynda ýaşaýar. Häzir güneçenem şol aýdymlar ýaşaýar da. Sebäbi ustad halipamyz Tapar Babanyň şeýle-de bir näçe ustadlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymy bugünkü gün halkymyzyň kalbyna ýaşaýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Jigim siziň beren soralaryňyza dogry jogap beren bolsa biz gepleşmede Bayram Gurbanowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Kimde kim Bayram aganyň ýerine ýetirýän aýdymlarynyň sadynyň sözüniň kiminkidigini şeýde näçinji ýylda Haýt halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz 05 mäse esimiz gurup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap berene de Akbul Tutut Kärhanasynyň taýýarlanyp soňgadym size garaşýar. Onu näme mehman watandaşlar, edip mehmanlar gelin ona gepleşmediň şu ýerine Bayram Gurbanowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalyň edip watandaşlar.
koyun tağmağı çıkındı Çör vatan ayacıklarından Aşığına cilve verip Dar vatan ayacıklarından Oğul ve ey Dünyanın gohuru kâl oğul ve Oğul ve ey Benne kemine can oğul ve İdi vatandaşlar aylaşam o adatly gepleşmede dowam etýär. Näçe biziň gepleşmede ýygy derli tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşmeden her tanyna ýurdumyzyň dürli pudoklana dähmet çeken bir näçe ýyleşmede mehmançylykda. Biz bolsaýarda Hotaşyňyň Daşowut welaýatyna bir dähmet çeken ussat halipalarymyň aýdymlaryny ýygy derli toý bayramlarynda çykyş edip halka ýetirýän ine ýaş aýdymçymyz Nur Nepet Xydyrow menne bize mehmançylykda. Biräder Nur Nepetiň berje kurulmalar bilen gepleşmede dowam edýär. Nur Nepet biziň gepleşmede de biziň ussat halipalarymyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirmek üçin gahrman arkadamyz halipa şärtlik ýoluny açyp berdi. Netedem şol halipa şärtlik ýolundan ugralyp biziň ussat halipalarymyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Ine şu aýdym satyn gotuny gelşiňiz barada şeýde öz halipaňyz bilen tanış etsek sizden. Biz medeniýet sunugy işgärleri üçin bize şeýle mümkinçilikler öğretip beren gahrman arkadamyň jany sag bolsun, tutýan işler rowaj aldyn. Meniň şu ilkinji halipam halk aýdymyny öwreden Daşowut welaýatynyň Magtymlyk Arlyp adyna ýürüte sunuat mekdebiniň bagyşyma golymy Gowhar Ahmedowadan tälim aldym. Estrada ýoluny Merdan Ýoýew halipam Balberde köp halipalary diňläp, şolaň aýdymlaryny öwrenip, şolaň üstüne tähmet çekip ýörüşýär. Esasda da şu aýdym satyn gotuna geleňizde şu eliňize bir dutar berip ýa bolmasa bir aýdym aýtmak öwreden bir ilkinji halipaň bolýar-da. Şol halipa size şol aýdymy öwreden näçe haýta aýdym bilen başladyňyz? Men bagyşçylyk sunuwadyň Daşowut welaýatynyň Magtymlyk Arlyp adyna ýürüte sunuat mekdebini tamamladym. Şo ýerde şu sunuat mekdebiniň mogolymy Gowhar Ahmedowa ilkinji gedek şu sapaga barandan dutar sagdylaryna çagdyr bu çaglar aýdymyny öwretdi. Şondan bärim halipalar diňläp türkmen halk aýdymlaryny öwrenip gelet. Şol aýdym bilen başlapdyňyz, he? Ýöne görýän mesel har köpçüligine şol aýdymy ýerine ýetirmek üçin hökmaniýat eden ýaşlykdan bir aýdymçyň, bir halipaň aýdymy teni şol aýdym satyn gotuna gelmege bir ymtylýar, şeýle-de şoňa maýil edýär. Siz şu aýdym satyn gotuna gelmeňizde haýty halipaň aýdymlary siziň ýüregiňizde täsir etdi? Men ilkinji sunuwatda şaglyk döwründen diňledim, Nuryat Tokaýewiň aýdymlaryny diňläp, şol aýdymlar bilen bize şu sunuwada gadam basmagy uly howesler ötdi da. Nuryat Tokaýewiň aýdymlary. Kalımı dolu kaygıdan yanıma yanan kıyvıdın Kalımı dolu kaygıdan yanıma yanan kıyvıdın Bu duyguyu duymadın ey seyin yarım bilmedin Bu duyguyu duymadın ey seyin yarım bilmedin Yalan kıyva ananı gelip yürül kolu Yalan kıyva ananı gelip yürül kolu Buna manimin dilini çalan kadın bilmedi Buna manimin dilini çalan kadın bilmedi Atabaý Çağrıýew halipaň aýdymlary bilen diňläp. Men şu gaýbany halipalarym çağalygyndan diňleyen halipa aýdymçylarym Nuryat Tokaýewiň, Atabaý Çağrıýewiň aýdymlaryny diňläp, medeniýet sunuwat ýoluny gadam basmagy uly howesinde öğretden şol halipalaryň aýdymlaryny diňläp. Siz şol aýdymy öwrenen bolsaňyz, şol aýdymy ýerine ýetiren bolsaňyz, onda siz häzir haýty halipaň ýolundan aýdym aýdýaňyz. Men häzir Atabaý Çağrıýewiň meni şu halipalaryň aýdymyny täze öwüşgün berip işläp halipamyzy Gowhar Ahmedowa diňledip, ozan siziň gepleşiňize getirdim. Eger mümkin bolsa şol aýdymlary ýerine ýetirip berýärdim. Başdyny? Gödül köngülleriň gaýanda gaýma
Yatla meni yatla meni edidim Ehli işlerini koyup sen bir yan Yatla meni yatla meni edidim Ehli işlerini koyup sen bir yan Yatla meni yatla meni edidim İrgelin bakarım soğuk çalması Pencereme boluplu kakanlar Düşüp yüreğime yağsın yağması Yatla meni yatla meni edidim Düşüp yüreğime yağsın yağması Yatla meni yatla meni edidim Ayla zamanla arzumamayın Meni atlamatınımda bildirem Yada kat yadanda ıskınna ayın Yatla meni yatla meni edidim Yada kat yadanda ıskınna ayın Yatla meni yatla meni edidim Al asmanda toynup Kur'an yağdıma Uçan durnalara koşulan durnam Bukballar bir düşündü idana Ömür boyu yatla meni edidim Bukballar bir düşündü idana Ömür boyu yatla meni edidim Yatla meni yatla meni edidim Kudratından ençe mukam döreden, müňläp teşne yüreklerde yereden, kalby bozdek gögünlerde yereden, sen meýik kudratsyň ajap owadym. Ediýänler näşe kun bilen gepleşigimde ýana Daşowut welaýatynyň Göýregli etranyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Nurnepet Hydyrow näşeýle bir ajaýyp bir ustad halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini aýdyp berdi. Gelin ýene-de özünden torak görelim, bir de ýene nähili aýdym aýdyp bererke. Nurnepet şeýerde şeýle bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz-de. Indi bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan men tetbersiň aýdym aýtmagyna garaşýandyr. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene bir ustadlarymyzdan bir aýdymny aýdyp berseňiz. Doğru bellek geçtiğinde bizim şu yerde bir halipamız var, Begenç Nuriyev, kompozitor. Son bir söýdüm ýerden aýdymyny getirdim, şonu eger mümkin bolsa ýerine ýetip beräýsin. Başsyna elbette Begenç Nuriyev bilen ustad halipamyz, ýagny Çary Hekimow bilen bile dähmet çekip bir näçe aýdymlary döreden, bir näçe aýdymlaryňa bir kompozitor diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Ona näme mehran watandaşlar, ediýiz mehmanlar gelin äder Nurnepet Hydyrowyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň. Nurnepetiň ýerine ýetirjek aýdymlaryň sadynyň sözüniň kiminkidigini şeýde näçinji ýylla Haýt Halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz 0585 SMS gurup bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berende Akbul Tutuwdy kärhanatynyň taýýarlan togadym size garaşýar. Ona mehran watandaşlar, ediýiz mehmanlar Nurnepet Hydyrowyň ýerine ýetirmegine aýdym eşdirýär. Dinleň, dinjalyň. Söydüm meni armana koydum Yandım yar yandım senin aşkınla yandım Söydüm meni armana koydum Yandım yar yandım senin aşkınla yandım
çağırayım men seni. Gözellerin içinden sayladım seni. Bir seni dinlenen bir seni. Yılgırsın aşık ettiler beni. Söydüm yar söydüm, meni armana koydum. Yandım yar yandım, senin aşkınla yandım. Söydüm yar söydüm, meni armana koydum. Yandım yar yandım, senin aşkınla yandım. Söydüm yar söydüm, meni armana koydum. Yandım yar yandım, senin aşkınla yandım. Söydüm yar söydüm, meni armana koydum. Yandım yar yandım, senin aşkınla yandım. Mehran vatandaşlar aylaşam o adatı gepleşmedi devam etýät. Biz boltaýlar töhbetleşmedi. Margol aýtan garawym etrawynyň Medine döýüniň aýdymçysy ine Döwlet Mämmedow bilen dowam etmekçi. Döwlet gepleşmede hoş gördük. Sağ olun. Bir karar döwrüň bagtýarlyk döwrüni şol ata-babalarymyzdan gelýän, ýani halk bagçylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryny täze rewişde işläp halk köpçüligine ýetirýäňiz. Jerde biziň estrada aýdymçylarymyz Nuriýat Tokaýewiň, Ataday Çarolyýewiň, bir näçe usat halipalarymyzdan aýdymlaryny bir halk köpçüligine ýetirýäňiz. Ine şu aýdym tatlyň otuna gelşiňiz barada halipa şartly ýolda ortuna gepleşmesi bilen dowam etmek söýsizden. Sağ olun. Bir karar döwletimizin bagtýarlyk döwründe gahrman arkadamyzyň saýasyna biz medeniýet tununy işgärlerine halipa şägertlik ýoluna açyp beren gahrman arkadamyza uly sag bolsun, aýdýas gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, il ýurda ähmiýetli alyp baran işlerini ulrakan rowaşyklar arzu edýäs. Meniň çağalymdan aýdym tatlyň otuna bolan söýgüm döredi. Garaw metrawyny erleşen Medine döýüniň sadarnasy Ýal Muhammed Gulniýazow halipam. Şondan aýdym tatlyň otunyň inçe sırlaryny öwrendim. Atawa Çarolyýew we şoň aýdymlaryny has hem söýüp dinläp täze öwüşünlen şu aýdymlaryny halk köpçüligine ýetirýär. Halipalan ýerine ýetiren aýdymny ýoýup bolanok. Pedägi ony täze rewişde işläp bir sözüni ýoýman halk köpçüligine ýetirmeli. Ony siz şol aýdymlary işläňizden soň bir halipa dinledýänsiňiz. Haýt halipa dinledýäňiz? Şu aýdymlary işläp täzeden garaw metrawyny Medine döýünde aýdymçymyz we Ýal Muhammed Gulniýazow öz halipam. Ana şoň bilen maslahatlaşyp gal berse-de sadarnamyzy Mergen Mämmedow we Şeýdip Şoralyn maslahatlaşyp halk köpçüligine ýetirýär aýdymnamyzy. Halipalan aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Halipalan. Ony näme belki gepleşmeden şu ýerine şol halipalan aýdymlaryny bir aýdyp berseňiz hatam gepleşmeden şowkuny artardy. Baş üstüne. Dünyada
bugün yola yar, talın içi kana yar, aşktan gaydar kadamini, kadamini. Çıktım bugün yola yar, talın içi kana yar, aşktan gaydar kadamini, kadamini. Nur çayılan ay cimanın şulati, nur çayılan ay cimanın şulati, hıyalımın arzu bulup doğmati. Dilpi toğlam toğlam yar, baltım olup nunam yar, ölüm gelip bolla meni, bolla meni. Dilpi toğlam toğlam yar, baltım olup doğulan yar, ölüm gelip bolla meni, bolla meni. Munça evdet bolar mı, kalbim lezzet alır mı, ödüm sallım o da meni, o da meni. Senin owadyňa tay geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyň seherdey tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Edi doganlar näşe gün biziň gepleşigimizde bir näçe ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine, ustad halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine tedeşdirýär. Elbetde bu halipalan aýdymly diňlänigde bolsa biziň ustadlarymyz gödüňde gelýär. Edi doganlar şu gün biziň gepleşigimizde Döwlet Mämmedow hem biziň ustad halipamyzyň aýdymyny ýerine ýetirdi. Döwlet ine şu ýerde şol halipaň aýdymyny ýerine ýetirende watanaşlarymyzdan, ýaşlarymyzdan bir ýene-de bir şol aýdym ýerine ýetirmedimi kädiýen bir adamda bir diňleýiji köp ölýärdi. Ine belki gepleşmediň şu ýerine ýene-de bir ustadlarymyzdan bir aýdymyny aýdyp berseňiz, haýat halipaň aýdymyny aýdyp berjek. Gepleşiňizde halipamyz Atawa Çarulyň ýar ýüzünden ýen bir aýdymyny ýerine ýetirip berýär mümkin bolsa. Başsyny. Mehran watandaşlar, gelin häzir gepleşmediň şu ýerine Döwlet Mämmedowyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň. Döwletiň ýerine ýetirjek aýdymny biziň ustad halipamyz näçinji ýyly halk köpçüligine ýetirdi. Bilseňiz 0580 SMS urutyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende, Akbul Tutuzy kärhanasynyň taýýarlanan sogadan size garaşýar. Ondan mehran watandaşlar, edi mehmanlar Döwlet Mämmedowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, dinjalaň. Ay ki bir oyunu gördüm, nur saçlar yar yüzünden, bir mecnunum delirdin, novayı cencel fadından. Bir mecnunum delirdin, novayı cencel fadından. Gelsin rakip könlüm veyran eyle, gelsin bana devran eyle, rakip könlüm veyran eyle, menin bilen seyran eyle, no bakardan ak yazından, menin bilen seyran eyle, no bakardan ak yazından. Bağ işneti çağ içinde, boğuş gibi dağ içinde, andan itin bağ içinde, dur açavur ovadından. Andan itin bağ içinde,
Mağtumuli bir gul gul yağdillin ahırına payın allın nesibe kaçtan gözünden ahırına payın allın nesibe kaçtan gözünden nesibe kaçtan gözünden nesibe kaçtan gözünden Mehman mihmanlar aylaşam owadatda gepleşmede dowam etýärdiňe şuň kun bilen gepleşmede Daşawut welaýatynyň ýürüýti bilen 10-njy sınıfyny okayan ýaş jigimiz şuň kun bize mihmançylykda gelin häzir oň bilen tanış bolalım şeýlede şuň kun bilen gepleşmede şu Ustad Halipamyza öz aýdymny diňletmäne gelipdir. Gelin häzir olaň berjek gurun bilen gepleşmede dowam etýär. Jigim gepleşmede hoş gördük. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Sağ olun. Men Daşawut welaýatynyň Görögle Trawyna 63-nji orta mekdebiniň 10-njy synp okuwçysy Maksat Seytew. Türkmen ýazyjy Bekteýtäkiň çoğulugy berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne biz ýaşlar üçin okumaga, döretmäge bir näçe mümkinçilikler döretip beren gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elme damara wajasyn. Şu pursatdan peýdalanyp men öz halifamyz Rewşan Halifyň ýerine ýetiren men mejnun öyle daýymny mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Endi ýaşun kun bir gepleşmede sizi görenmede diýsen guwanýar. Onu näme halipalar ýaşçygymyň, Ustad Halipamyzyň çoğulugynyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň, soň gepleşmede dowam edýär. Başsyny. Gördüm mi kalem gazo
idi watandaşlar aýly akşam o wadaty gepleşigimizde dowam edýär. Siz biziň gepleşigimizde idigidere tomaşa edýän bolsaňyz, görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her tanyna ýurdumyzyň dürli putoklaryna zähmet çeken bir näçe iýleşmeden SMS-ler gelip goşýar. Idi doganlar geliň häzir şu doglan günleri gabat gelen iýleşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gytgaça tanıştyryp geçeýin. Mar welaýatynyň wekili Badar etrafynyň ýaşaýjy Meretgelli Artiqov Aşgabat şäherine gulluk borjuny ýerine ýetirip beren agtygy Meredi doglan güni bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Şeýle-de gepleşigimizden dowamyny bir aýdym eşitdirmegmi diýip haýyş edipdir. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Gültäç Oradowa olam öz agtygy Meretgelliğini doglan güni bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Zeren Akiva uğradyar. Zerenem öz ejeti Gültäç Daýdany 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS-i Daşawut welaýatynyň Daşawut şäheriniň ýaşaýjy Rozbay Rozgulyýew, ýani öz maşgalasy Annatäç Daýdany 54 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS-em Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Berdigelli Aşyrow ogly Guwanç Dayanjy doglan güni bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS-i Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Täçwiwi Gelliwa öz ýan ýoldaşy Kaka Durdaganyň 70 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS-em Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjy Täzegül Güýjüwa, ýani öz kakasy Berdinadar agany 54 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş ardy edýär. Edi dogana şu gelen SMS-lere de gytgaça tanıştyryp geçmesek, elbetde bir gepleşiň dowamyny okak guturar ýalakdal. Elbetde bijel oglan aglama diýişler ýaly şu gün kimiň bijetinden çykan SMS-ler şu ýerde gytgaça tanıştyryp geçýär. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň ýaşaýjy Aýtaç Meredowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Maral Hydyrowa, Ahal welaýatynyň Gämowasynyň ýaşaýjy Annatäç Mergenowa, Ahal welaýatynyň Kaka etrawynyň ýaşaýjy Dayanç Durduýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Maral Akiwa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Ýazmurat Aşyrow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aýtaç Hanowa, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Dünýä Wedel Gurbanowa, Mar welaýatynyň Taxtabadar etrawynyň ýaşaýjy Ogul Cemal Roziýewa, Liwap welaýatynyň Saýat etrawynyň ýaşaýjy Aýtaç Gurbanowa, Daşawut welaýatynyň Godag etrawynyň ýaşaýjy Guwanç Meredow, Daşawut welaýatynyň Görogly etrawynyň ýaşaýjy Aýtaç Mergenowa, Liwap welaýatynyň Çerjew etrawynyň ýaşaýjy Rozbay Rozhanow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Gurbangul Aşyrowa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Dünýä Wedel Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Annatäç Täçwa. Edi doganlar şu gün biziň gepleşigimizde doglan günleri gabat gelen iýleşmeden ene bijet çykanlary şu ýerde okadyk. Şu gün biziň gepleşigimizde doglan günleri gabat gelen ähli iýleşlerimizde doglan güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Goýulmadan maşgala ojaklaryna irtikal döwlet bagtyarlyk etsilmegini tüýsürekden ardy edýär. Goýulmadan biziň bagtyar zamanamyzyň bagtyar ene atalary öz çagajyklarynyň bagtyny gowunyp ýaşamagyny tüýsürekden ardy edýär. Şeýle ýaşy ardylar bilen şu gün biziň gepleşigimizde gatnaşmany bilen Türkmenistanyň halk artisti Kakaveli Çarifowyň ýerine ýetirmegini bir aýdym size eşitdirýär. Dinleň dinjeliň mehran watandaşlar. Meşetim mehribanım zanenim, ardım meşetim mehribanım zanenim, evin başım beni yardın gülüme gülüme. Hatret çekip yutudur men ganenim ganenim ganenim. Oy gideyin menin aydım ayılama
şakası boşolly, ak odundan yürek kaynap coşolly, coşolly. Yaşlığımdan mehrim mehre duşolly, duşolly, duşolly. Bundan artık kefip bağrım dulama, dulama, dulama. Leyli feryat edip bağrı edilir, kalan karşı kara böbü süzülür, süzülür. O tutuşup kömür mülkün bolulur vah, bolulur vah, bollara. Hizranı kun köpeylevim tileme, tileme, tileme. Yaşlığımdan mehrim mehre duşolly, duşolly, duşolly. Bundan artık kezip bağrım dulama, dulama, dulama.
geçtim gittim. Nefistir ey su cahanan yar taslap, yar taslap geçtim gittim. Gelinni atlama, unudun sevim, men aziz yarım. Ömrümü ötünçe gör köz mertliğin, men aziz yarım. Ağlama geceler yarından ori. Golgama bitmedik yürek yarasa. Hey yarından uri Golgama bitmedik yürek yarasa. Ağlama geceler hey yarından uri. Bile sevim çeşmesine gana gana onun doyu bilmedi. Men bilmedim nerelerde evlendi. Ağlama geceler yarından ori. Ağlama geceler hey yarından ori. Golgama bitmedik yürek yarasa. Ağlama geceler hey yarından ori. Elini puşman etmek yaraşman merde men aziz yarım. Aşığın yüreği ölünce seni men aziz yarım. Ağlama geceler yarından ori. Golgama bitmedik yürek yarasa. Ağlama geceler hey yarından ori. Golgama
Sizem arzuwlaryňyzy aýdaýsaňyz. Biz medeniýet sanat işgärlerine bize şeýle mümkinçilikler döretip beren Mehriban arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Sag bolun. Bayram ağa, sözümüň ahyryna sizin bir arzuwlaryňyzy eşitdiýsek. Halipa şagirdlik ýolunu açyp beren hormatly arkadamyda köp sag bolsun aýdýan goý onuň jany sag bolsun, başydyk bolsun, ýurt bahwetli döwlet ähmiýetli alyp barýan işler rowaj alsyn. Goý asmanymyz arasynda ýurtymyzdan parahat bolsun. Menem şu mümkinçilikden peýdalanyp, sözümüň ahyryny bir aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Körpülükde bile gözü kulunlu, yattan çıkmaz böyle bakan gözlerim. Bulunan son söyüştük bir dildar bulup, yattan çıkmaz söyüp bakan gözlerim. Yürekte aşk odunu yakan gözlerim. Atam yetti, ışığın ağladı. Yattan çıkmadı yaşlar, akan güllerim. Ağlap ağlap bağırma, yakan güllerim. Utala yetilecek vadalı günne, sattı seni yaktı, seni ölgende. Takdir seni menden alıp gidenne, yattan çıkma köyüp bakan gözlerim. Yetim bir para yok, çetin gözlerim. Atam yetti, ışığın ağladı. Yattan çıkmadı yaşlar, akan güllerim. Ağlap ağlap bağırma, yakan güllerim. Akbar bugün ayrı salsa da bizi, ayırıp bilmedi yüreklerimizi. Aylar yıllar geçti de vadalı yok ki, yattan çıkmadı söyüp bakan güllerim. Yürekte aşk odunu yakan güllerim. Atam yetti, ışığın ağladı. Yattan çıkmadı yaşlar, akan güllerim. Ağlap ağlap bağırma, yakan güllerim. Atam yetti, ışığın ağladı. Yattan çıkmadı yaşlar, akan güllerim. Ağlap ağlap bağırma, yakan güllerim. Yürekte aşk odunu yakan güllerim. Hakykyllaga elbette bugünkü gün şu gepleşmede gatnaşmana gelen ähli medeniýet ustatlarymyň bir beren gurrunlaryny, bir arzuwlaryny aýdyp beren aýdymlaryny dinledik. Sözümizin ahyryna siziň bir arzuwlaryňyzy desip siz bilen sözümizi jemlesek.
Bir de şular yani mümkünçülükleri beren. Hormatly arkadaşımyza köp sağ olsun zaýdýas. Medeniyet we sunnet işgärlerini hasam öz hormatçylygyny, öz şahser paýlaryny begendirip dur. Ne biz bolsa bir hormatly arkadaşymyza jogap edip öz täze aýdynlamy bilen, täze sağlamy bilen hormatly arkadaşymyza jogap berersip, ananlaryň şular ýaly bir de mümkünçülükler beren hormatly arkadaşymyň jan sağ bolun tutjan tutumly işleri rewaj alsyn. Sözümün ahirinde şu taýda bir aýdym aýdyp bereň, dinleýän diýin jalym. Sağ olun. Dolkmally göwnem gitdi bir gyýla, ýöne tüýendi o çökmedim gyýla. Aşyk ýejem ýeňer göwnemiň gyýla, aşyk men diýmäge dilim barmady. Aşyk ýejem ýeňer göwnemiň gyýla, aşyk men diýmäge dilim barmady. Yılgırıp yetişer gıyır bakın vakti. Küryen deyip yavay föndemin hatı, onu unutmağa yerim barmadı. Küryen deyip yavay föndemin hatı, onu unutmağa yerim barmadı. Gardım bir derde. Yelerine gördük ki o kıyılgaydan yerde. Ken karıştım bimma verem gelmedi. Yelerine gördük ki o kıyılgaydan yerde. Ken karıştım bimma verem gelmedi. Ölüvürüşten kaydı o giderken ya. Dedim ben bir haber var mı kıyır toya. Hoş hava yerine baktı dalıyor, aşık men diýmäge dilim barmadı. Hoş hava yerine baktı dalıyor, aşık men diýmäge dilim barmadı. Aşık men diýmäge dilim barmadı. Aşık men diýmäge dilim barmadı. Mehman vatandaşlar, edid mehmanlar, yaşlar, ine şugun kugun bilen gepleşigimiz ahirlap barýar. Ine şugun kugun bilen gepleşigimizde çykyş etmäne gelen ustad halipalarymyň, ýaş aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymlaň. Sadynyň sözüniň kiminkidigini sorag berdik. Kimde kim bilen beren soraglarymyza dogry we dol jogap berjeňiz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Haýsyňyz? Özüňizi tanıştyraýyn. Men Türkmenistanyň Injener Tehnika we Ulag Kommunikasiýa institutynyň 2-nji ýyl talebi Olgurban Taganýazowa. KKL Şaryfowyň ýerine ýetiren bäri ýel aýdymynyň sözü Maýa Orazolywa. Sady bolsa KKL Şaryfowyň özüne degişli. Bilen gepleşigimiziň dowamyna 4-3 soragy dogry we dol jogap bermeli. Şoňa da Akbur Tutuky Kärhanasynyň taýýarlan sowadyny alyp bilersiňiz. Aýdy beriň. Bayram Gurban ýerine ýetiren aýdymy Bakan gözlerim aýdymynyň sady Bayram Hudaýnazarowyňky, sözü Gara Seýitliýewiňky. Ýene-de Ogul we halk aýdymy sözleri Meminaniki. Onu ähli halipalamydan ýerine ýetiren aýdym şeýlemi? Ýene-de bilýäňiz barmy? Ona sözü şol aýdymy dogry diýip makullaýaňyz da şeýlemi? Halipalar ine şu ýerde ikiňiziň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bir billigiçe jogap berdi jigimiz. Makullaýaňyzmy?
Şu talip kıydımın şu aydımın atlarını doğru aytdı da şu birinci bakan gözlerinin diyen aydımın saadını bayramdırdı Hudayna da arif verdi. Sözlerinin qara seyitliği funksu. Doğru Soňky yerine ýetiren Oğulbek diyen aydymym Mehmet Gül Kemiňiň sözlerini halka aýtdy. Doğru aýtdy, ha? Doğru aýtdy. Kakagirlaga siziň maýdanyňyz doğru aýtdymy? Elbette. Jigimiz ýaňy şu men aýdymmy täzelikde bir ýaňy ýakyn işläpdik-de. Maýa uraly on sözlerini döreden sağlymyza şu bäri gelýän aýdym. Şu watanmady wasp edip, ýurdumyzy wasp edip, halkymyzy wasp edip, arkadaşymyzy wasp edip aýdym döretdik. Doğru jogap berdi. Köp sağ bolsun aýdy. Onu näme? Gadanan ýeňiş bilen gutlalyň şeýle demekran watandaşlar şuň biziň beren soralamda dogry we dol jogap beren. Jigimi de Akburt Hututy Kärhanasynyň taýýarlan sowadyna gowşuralyň. Geleýin jigi. Gadanan ýeňişiňiz bilen gutlaýar. Goýulmy dama okuňyzda, işiňizde üstünlük ardy edýär. Ýene de biziň gepleşigimizden öňe geçmän, biziň gepleşigimizde gatnaşyp şu ustad halipalarymyň ýene de aýdymçylarymyň ýerine ýetirjek aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini dogry we dol jogap bermekde de alpbaran işiňizde üstünlük kemraňyz bolsun. Ýene de biziň gepleşigimizde gatnaşyp duruň. Edi watandaşlar, edi mehmanlar gelin ona gepleşigimiziň şu ýerine Atajan Oromatowyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň, dinleň, dinjalaň. Gadanan ýeňişiňizden gutly bolsun. Ketgil başım men gurbanım ey vay neryar. Aile bir aydar aşkım ettin aşıptır ey tomuşama uluay ileri vay yüzüdü. Gözüm
Mehriban Medeniýet ustatlary, edil mihmanlar şuň kun bilen gepleşmede gelip beren gurunlaryňyz üçin, çalp beren saatlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýtyňam işlerleňizde, maşgala ojaklaryňyzda Elmydama irtikal döwlet bagtýarlyk etsilmegini tüýtürekden ardy edýär. Goý Elmydama diýarmyda her bir aýdan hoş owadlaňydan belentden belent ýaglanmagyny tüýtürekden ardy edýär. Ansanyň ýüregi aýdym saat bilen, oýur ýartyň dili hoş owad bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratyň ajap owadym. Mehran watanaşlar size ýetirmekden aýdym saatly söhbet görüşlemez şulardan ibarat. Bilen geçmişimizden göwnüde ýaranlar diýip umyd edýär. Bire şeýle ajaýplyklary göredip beren, ustad halifalarymyda, medeniýet ustadlarymyda uly hormat goýan, geçmişimizi ýatlamaga ähmiýetler göredip beren, gahryman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka damynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Eli urt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tümleşleri Elmydama rawatlary wekensin. Şeýle ýaşy ardulary her birinde ardulap, aýlasyň o wadaty geçmişimizi getirip turýar. Ýene däýimde duruşýan çaqsaman oturum edilileşler. Öňe, jan watanym Türkmenistan.